Balkan welaýatynyň häkimetleri sadaka sorayan, dilegçilik edýän raýatlara gözegçiligini güýçlendirip, olara garşy geçirýän reýtlerini ýaýwanlandyrdy. Dilegçilik etmekde saklanan raýatlar, şol sanda çağalar, goýça meýdanlarynda otok etmek işlerine mejburi çekilýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Türkmenbaşy we Balkanaba şäherleriniň köçelerine polisiýa işgärleri tarapyndan saklanan uly raýatlaryň we çağalaryň adynyň 150 sanysy bereket etrawyna paýta meýdanlaryna eltildi. Dip ýagdaýlardan habarly yerli Daýhan anonim şertde gurrun berdi. Dilegçilikde saklanan raýatlara we çağalara bir gün çeken zähmet üçin 15 manat hak tölenjek diýip wada berilýär. Ýöne bu haky tölemek paýtaçy kärenneçileriň boýnuna ýüklenýär. Olara jogapkär polisiýa ofitserleri we owa arçyny hem gözegçilik edip, mydama üstlerinde bolýarlar diýip yerli Daýhan aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada welaýat polisiýa müdürliginden we yerli owa hojalyk resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Ýöne bu waka ýurdun gowy çekilen meýdanlarynda gögörüş suwuny tutmak, gögörüş alynan meýdanlarda hatarara bejerge yekilemek we otok etmek işlerinin geçirilýän mahalyna gabat geldi. Bu barada ministrler kabinetiniň soňky has takygy 10-njy maýda geçirilen mejlisinde mälim edildi. Bereketli bir paýtaçy Daýhan anonim şertde habarçymyda beren maglumatynda otok işlerine mejburi çekilýän raýatlaryň we çağalaryň hiç şeýle daýhançylyk düşünjesiniň ýokdugyny aýdyp, olaryň özleri üçin peýda dälde ziýandygyny belliýär. Meniň 10 hektar meýdanymyň otok işleri üçin dilegçilikde saklanan 10 sany adamy berdiler. Häkimetler daýhançylyk düşünjesi bolmadyk bu raýatlary öz-özüni ekläp bilmeýän paýtaçy kärenneçleriň boýnuna ýükleýärler. Dip bereketli paýtaçy Daýhan aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä häkimetler kärenneçi daýhanlaryň hasabyna işsiz dilegçileri iş bilen üpçün etmäge we olaryň dilegçilik etmeginiň öňüne almaga çalışýar. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklar, giňeýran işsizlik, haritlaryň we hyzmatlaryň ýyl-ýyldan gymmatlamagy ilatyň sosial ykdysady şertlerini barha agyrlaşdyrýar. Bularyň arasynda soňky ýyllarda ýurtda sadaka soramagy, dilegçilik etmäge ýa-da zibil dörmäge mejbur bolýan raýatlar şol sanda çağalar görtele köpelýär. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary we onuň ilaty ýetirýän täsirleri barada hiç şeýle mesele gozamaýarlar. Döwletiň maddi kömegine mätäç maşgallaryň anyk sanyny hem äşär etmeýärler. Galyberse de Türkmenistanyň hökümeti owa hojalyk puwdagynda şol sanda dokma senagat üçin zerur bolan çyğmal serişdeleriniň önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda ýyllar boýu tanqid edilýär.